Türkmenistan'ın yaraglı güýçleriniň hatarına gulluk edýäni harby serkerdeler we starşinalar yaramaz ýaşaýyş durmuş şertlerinden şikayet edip işlerini taşlamaga ýykyn edýärler. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolan borçnamalaryň harby gullukçylar, serkerdeler we serjantlar gulluk şertnamalaryna özlerine wada berilen şertleriň üpçün edilmeýändigini aýdýarlar. Oranyk ministrligi borçnamalaryň harby gullukçylary aýlyk tölegleriniň ýany bilen ýaşaýyş saýlary, harby egniçikleri bilen üpçün etmegi öz üstüne alýar. Ýöne bu wadalar ýerine ýetirilmeýär. Diýip bir harby işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Manadyň hümmetiniň epesli pese gaçmagy, haritlaryň we hyzmatlaryň bahalarynyň ýergiderli gymmatlamagy harby serkerdeleriň amatsyz ýaşaýyş durmuş şertlerine urgu bolýar. Şol sebäpden soňky ýyllarda maskala ýagdaýlar sebäpli harby düdümlerden çykmak barada arda edýän, iş taşlayan harbylar köpelýär. Diýip borçnamalaryň harby gullukçylar aýdýar. Olaryň en çemeti özleriniň daşary ýurt döwletlerine çykmaklaryny 5 ýyl möhlet bilen girdilýän gadaganynyň möhletini tamamlap has amatly durmuş şertlerini gözlegini daşary ýurtlara çykmagy höwet edýärler. Harby bölümlerde dowam edýän yaramaz öpçünçilik şertleri harby serkerdeleriň we starşinalaryň gulluk höwetini gaçyrýar. Hem de olary öz üstüne alan harby borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmediligi ýetirýär. Meletinlik şertlerini harby gulluga giren borçnamalaryň harby gullukçylar ýurdun istinlik tebitlerini gulluga iýerilip bilinýär. Harby edaralar gullukçylary ýaşaýyş jaýlary bilen öpçün etmegi öz üstüne alýar. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan gullukçylar özleriniň harby bölümleriň golaýyna ýerleşen hojalyk jaýlaryny kireyni ýaşaýanlyklaryny aýdýarlar. Dähmen takanyň 25-30 götürümi jaý kireyine gidýär. 50 götürüme golaýy az karitlaryna sarp edilýär. Üstesine hojalyk hyzmatlarynyň tölegleri we beýleki çykdyjylary bilen türkmenleriň arasynda aýdylysy ýaly gazananyň bedenine ýetmeýär. Diýip bir harby serkerde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. İşten çykmaga çalışýan gullukçylar özleriniň öz islegleri boýunça işten çykmak barada ardalarynyň mudama oňuýun kanagatlandyrylmaýanyny aýdýarlar. Bu ardalara seredilmegi gullukçylaryň sözlerine görä köp wagt talap edýär. Ardalar kanagatlandyrylmadyk harby gullukçylar gullukdan kogulmagyň ýoluna düşýärler. Olar terhoş ýagdaýda harby bölümlere baryp ýa-da bir näme saýlap harby bölümlerde görünmän gulluk gorşlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän işden kogulmagy çalışýarlar. Diýip bir harby işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Harby düdümlerden öz islegleri boýunça işden çykyp 5 ýyl gadaganylyk möhleti tamamlanandan soňra daşary ýurtlara çykan raýatlaryň özüne çekiji iş şertleri we aýlyk tölegleri ýyzy galan harbylarda daşary ýurt döwletlerine çykmagy höwet süredýär. Harby serkerdeler we starşinalar tiýdirak işden bosap özlerini 5 ýyl möhlet bilen girdilen gadaganynyň basym tamamlanmagyny we daşary ýurt döwletlerinde zähmet migranty bolmagy arzu edýärler. Diýip harby gullukçylar aýdýar. Türkmenistanyň mejburi we meýletin görnüşde iki türlü harby gulluk bolup çagyryş boýunça harby gullukçylar hökmany harby borçlulygy, borçnamalaryny harby gullukçylar bolsa meýletin harby gullugy degişidir. Harby serkerdeler düzümi hem käbagy çagyryş boýunça harby gullugy degişli edilip bilinýär. Çagyryş boýunça harby gulluk 17-28 ýaş aralygyna erkek raýatlara degişlidir. Zenan we erkek raýatlar borçnamalaryny harby gullugy 20-30 ýaş aralygyna girip bilýärler. İslenlik welaýatda borçnamalaryň harby gulluk borcuny ýerine ýetirmäge iýerilen serkerdeler we starşinalar üçin amatly ýaşaýyş we gulluk şertleri döredilmeýär. Şertnamada görkezlen azyk karytlary berilmeýär. Ýaşaýyş jaýlary bölünip berilmeýär. Gorunmak ministrligi tarapyndan berilýän harby wagtlaryň hili pes. Her ýarym ýylda bir gezek täzelenmeli egneşikler 2-3 aýyň dowamyna renki solup agaryp gidýär. Egneşikleri aňsat sökülýär. Şol sebäpden harby ofisiýerler we borçnamalaryň gullukçylar harby egneşikleri, aýakgaplary öz harajatlarynyň hasabyna satyn almaly bolýarlar. Diýip harby işgär aýtdy. Harby edaralar gullukçylaryň ýaşaýyş durmuş şertleri boýunça öz üstüne alan borçnamalaryny ýerine ýetirmeýärler diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary soňky ýyllarda ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna harby we hukuk goraýjy edaralarda öz islegleri boýunça işden çykýan işgärler barada habar berip gelýärler. İşden çykmagy ýykyn edýän polisiýa işgärleri we harby gullukçylar 5 ýyl gadaganylyk möhletini tamamlap has oňat durmuş gözlegini daşary ýurtlara çykmagy arzu edýärler. Azatlygyň
habarçylar 2023-nji ýylyň awgustuna Balkan welaýatyna 200-de goloý harby işgäriň öz arzalary bilen işden çykanlyklaryny habar berdiler. Türkmenistanyň döwlet media serişdeleri harby we hukuk goraýjy işgärlerine niýetlenip ulanylmagy berilýän täze ýaşaýyş jaý toplumlaryny görkezýär. Ýöne olaryň ýüzbeýid bolýan amatsız ýaşaýyş durmuş şertlerini agdamaýar. Adatyk radio harbylaryň üçinçilik şertleri boýunça goranok nesliginden tesbir alyp bilmedi.